Hemmä salam dostlar şu wagt galýan ýerimizde ýagny galýan obamyzyň bir magzynyna gidip barýas o taýda size bahalaryny zatlaryny bilmegiňiz üçin ony görkezmek isledim şeýle obanam görkezeýin biraz dil biziň öz galýan obalarymyza meňzeş şular ýaly. Magazyna geldik. Biraz görkezeýin bahalary bilmegiňiz üçin. Men-ä gymmadrak gördüm gysgaça Azerbaýjany. Ine şu kofe aldym şu wagt. Üçi bir arada 35 sent köp ýa. Şeýle üçüsi bir manat bolýar. Şular ýaly. Şeýle kolbasalar bar, syrlar bar eken. Şu gowumyka? Näçeden bular? Suwlar bar, miwe suwlary. Şeýle. Bu näme? Kolbasa däl. Ýok, kolbasa däl, haýsy gowy? Ha, hozir köke bar eken. Şeýle kökeleri, zatlary, bahalary ýazanok. Ýöne bärde Dollar, bir dollaryň bir nokat 69. Ýagny, mysal üçin, ine, şular bir dollar diýip biler, sebäbi bir dollaryň bir manat 69 teňňe. Şeýle, şular bir manat diýip bileris. Başga-da şeýleräk şu zatlar bar. Edil içi sistemasy biziňki ýaly. Ýagny bizde-de şeýle magazynlar bar-a, şon ýaly. Köwüşler bar. Näme alyp bolýar-aý? Ertir aljak. 6 manat. Bu gymmat bolýar ýaman. Hmm, baklava da ya baklava da. 20 manat. Gambruk diýdiler. Gambruk bar diýdiler. Gamburg? Hmm. Nirede? Diýdi. Eş anakomam alaýsam kamy? Anakomlar. Näçeden bular? Bularam geliň göreliň, alalyň hem göreris. Suwlar bar. Şeýleräk. Ak köke, menem ak köke alaýyn-da. Gowy görerin. Ak köke aljak, ak köke gördüm. Şekerem şeýle neme paketläp satýan ekenler. Şeýle. Ak kökeler. Ak köke. Men şundan alaýyn biraz. Bayram aleyküm. Bayram aleyküm. Ýokdur, bul neme diýer? Menem çigit alaýyn-a bir sany. Gowumy şu? Bir manat ýazyp bar. Bir manatmy şu? Bir manat. 50 gap diýer, 50 tenge diýer. Bir manat. Ýagny iki sanysyny alsaň bir, bir dollara ýakynrak bolýar. Şeýle kolalaram 2.30. Ine, şu wagt alan zatlam 5 manat, paçti 66 manat boldy. Näçe boldy? 6 ýarym. 6 ýarym bolmy? Ýagny 6 manat zat az ýaly görünýär, ýöne türkmeniň puluna öwürseň, Türkmenistanyň puluna öwürseň 60 manat zat bolýar. Ha şu diňe şuny görkezmek isleýän, hani bäriniň gymmatlygyny bilmegiňiz üçin şujaga şuny görkezeýin. Çigit 1 manat diýýär we näçe gram gaty az içinde azajyk bar. Şu taýyna çen çigit, şu taýyna çen doly. Biziň Türkmen manadyna öwürsek 11 manat bolýar we 11 manada ýagny 5 manadymyza bile bir paketi kän edip berýärler. Yani 11 manada bir giden çekişe we bizde kän düşer. Bunda bolsa şu taýyndan. Şeýle görünýär. Buram Azerbaýjanda oba market. Şulam bilinýän marketleriň biri. Şeýle zatlary görkezeýin biraz. Kolbasa. Ondan soň ýaňy gymmat bolýan eken bu. Şampun. 60 manat zat bolýar şampunam. Başly 70 manada ýakyn öýtýän. Pepsiler. Ýaglary, ýagyň bahasy. Edil şoňa da bir 8 dollar zat bolýar. Ýa şu ýagyň özi. Ha, ana. Rolton. Anakonlar 45 sent. 45 tenge. Yok ne yüzünde halal. Kalbasalar. 4 manatını. 4 manat. Ne paçta 2 dollar mı? Kilolardan çok da almadım. 2 dollardan hem köp. Başka ne var? Yani näçe bolýar? 2 dollaryň 40 manat bolýar. 40 manat. 40 manat şuny alyp berýärler ha, kalbasa. Baý be. Türk ýaly eken ha bäri. Towuny görelim, towuň bahasyny. Towuň bahasy bir towuk 7.30. Kilosu 5 manat. Baý be. Snickers'laryň bahasam e, başda 40 manada ýakynlaşýar. Ýani şu 20 manat kiçisi, ulusam 40 manat ýaly. Şeýle. KitKat Ve şundan aldım. Eskimo. Yani bu bizim fikrimizçe Azerbaycan'dan Türkmenistan'a var ya. Yani berdeki bahasy näme 20 manat Türkmenistana da 25 manata satylýan eken. Yani Türkmenistan 5 manat zat goýan eken. Yani ýurt dışından misal üçin Azerbaycan'dan gitýän bolsa hiç zat da öyle de 5 manat. Hiç zat da onu. Şeýle.